Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar. Bir küçügiň gulagyny, gurugyny kesmek türkmenleriň arasynda resm şu näme höküm bar? Eziz musulman dogan, eger bir alamatdan çürin bir itiňi belläp başga itle bilen ýalňyşmasyn diýseň, ýa bir itle bolýa şikary inhä Şikary itleňi başga şikary däl itlerden, ine, saýgarmadan çürin, saýlamadan çürin. Ine, hedefiň şula bolsa, şu jüre bir musbet hedefleň bolsa, onda işgali ýok. Emma ýöne keýpine tezinaty diýip etseň, onda tazibi bila faýda, o dogry däl, ýagny heýwana bifaýda ýere jüre azap bermek, ol dogry däl. Bir-de Bir dikkat etmeli zat, Sure-i Nisanyň 119-njy aýatynda gelipdir. Şeýtanyň şo ozal dergada kasam içen zatlaryndan Ve leuzillennehum adamlary gümra ederin seniň bendeleriňi ve leumenniyennehum olary arzuwa salaryn ondan oňa ondan oňa Ve leamurennehum feleyubettikenne feleyubettikunne azanel en'am Olara buýraryn ki, heýwanatlaryň gulaklaryny kesmek bilen, Ve leamurennehum feleyugayyirunne halkallah Allanyň hylgatyny tägyr beriň diýip olara dessur bererin. Ynha, şu ýere heýwanatlary bir şeýtany bir meramlaryň yzyna düşüp ynha, Öjre etseň ol dogry däl, ol aýny Ve men yettehiziş şeytane veliyen min dunillahi fekad hasira husranen mubina ýaňky aýatyň yzy. Şeýtany dost tutan adam Allany dost tutman ol äşgär zyýan çeken adam, ine ola haram bolýar eger o meramlar üçin edilýän bolsa.